Soğuşkyny ýol süpürüji denanyň enäniň haýyş boýunça ýazdym. Ýaýnamaly ýaş makalym, aýryldym söwer ýarymdan. Başyny sypap bakanım, uyolma ejen kärinden. Halal saňa beren süýdüm, gursoňa päk mehrim guýdum. Dünýäni sen üçin söýdüm, uyolma ejen kärinden. Pula ahallandy neçeler, haramdan doğruluk köçeler. Tämiz ýol, agyr geçiler, uyolma ejen kärinden. Yüzün tutmaz namys satan, gül ömrüni kule atan. Şolaň ýyldeşdigine utan, uyolma ejen kärinden.